Şu wagt men näme duýýan? Ütköşük duýubam gyzyklanmadan başga. Orada bir alada wajaň gelýär, bir mesele çözüp gelýär. Aha. Nire howlukýaňyz? Çeýleňiz ken. Bilýän bir kampaniýa, bir coaching ýanyna barýa, şey diýär, meni günüň dowamynda ken çeýle goýýan. Hiç çeýlime yetip bilemok diýär. Coachum aýtdy, şo çeýlen günne ýaz diýär, spisek etdi. Iň ýokarkysyny et şo günne, başga zadyň etme diýär. Bolýa diýdi, 2 ay et diýär, şonu iň ýokarkysyna durýan etdi. 2 aýdan soň şo coaching ýanyna barýar, $25,000 töle. Spasiba diýär. Sen men menejerlerim şonu edip başlatdy. Şoň üçin müň zada ýetişip bolanok po prioritetu. Esi porsa ilmik sapamyza başol matrica da time management i matrica Eisenhower'a.